Assalomu alaykum Turkmenistonlar. Assalomu alaykum dunyo turkmenleri. Men Xidyrov Kaqimrat Turkmeniстанның Халк Hareketining Turkmeniston demokratik saylovын qurganlarning biri. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Я один из основателей Народного движения «Демократический выбор Туркменистана». Aziz adamlar Turkmenistanlar, земляки, turkmenistanцы. Soňky videomda köp kommentariy yazıpdyrlar. Şoň bir ikisine jogap beresim gelip otyr. Clash Clan'a Ulukon mersiň men maşgalamyň. Sebäbi men abydyny könömde täze atçenkalary gören soň maşgalamaydy men öz borjumy gowalyp barýan. Näme diýip. Biri yazıpdyr, хватит трындеть, всему есть предел. А вот вы представляете, если я вас достал, как я достаю этот клан Бердумухамедовых и Жрамовых? Шему написала Язды, если бы ты в Туркмении был бы, молчал бы в трубочку. Такие, как я, не молчат, таких, как я, убивают. Че, мало, что ли, Туркмени убивали? Näçe bizim goç yiğitlerimizi sağından çıkardılar, narkotika koyup. Onları medeni öldürdüler Türkmenistan'da. Eğer siz öz korkaklığı kritikadan çıkaracak olsanız, bu sizin günahınız. Men günahım da, mene yağdayım ba çıkıp YouTube'u tanqidlama özümüm hem hazırki hükümet Türkmenistan'ın içindeki. Уважаемые turkmenistanцы, qadırlı iyideşler, hazırım bu hükümet, bu jramfların toparı Türkmenistan'ı qırıp otyr. Qırıp oturanda diyende Türkmenistan'ın içinde 4 aydan başlap ispitaniya geçirip otyrlar. Eksperimentalne vaktsina. Hali dünyada Covid karşılık tapmadılar vaktsina. Amerika'da ispitaniya geçirip otyr. Orslar diye bizde de bağ diye çıkardık diye. Yönü Türkmenistan'da 4 ay bundan ozul başladılar. Adamları ispit etmeye. Aşgabat'ta vaksinasiya etip başladı. Tende köpürcükle çıkıp başladı. Puzır için. Puzır içine eti. Puzır çıktı. Reaksiya verip. Razdражение. O zaman vilayetlara geçtiler. Näçe adam kırılıp başladı. Aşgabat'ın içinde 4000 adam. Men aytdım ha. Google Map boyunca biz hasapladık. Hali yılın ahırına yetemiz ha. 4000 adam. 2019 yılda 2000 adama yeten ha. 2 etse köpeldi. Ölüm itim. Näme üçin? Sebäbi bular целенаправленно bizi уничтожать edip otyr. Vilayetlarda hays pudog alman, любой полиция işgärlerini, MHM, prokuratura, ağır pudak hemmesini обязательно vaksinasiya edip otyr. Totalna vaksinasiya. Siz o adamlar siz düşünün ağrı. Sizi öldürüp otyrlar. Siz подопытный мышкалар däle, подопытный krolik däle. Näme üçin siz şu üstüne pul verip şu ukol alıp otyrsınız? Sizi mecbur edip otyyrlar. Görün bular 2 etse pul kazanıp otyyrlar. Bu jramfların toparı. Hem farmasevtik korporatsiyalardan pul alýarlar bular. За испытание. O eksperimentalny aparatny. Hem halktın soňky pullaryny soňurup alyp otyyrlar. Men daşyňyzy şu gezek diýmän, daşyňyzy ölüm ýitim kän. Indi Lewap vilayaty geçeýin. Näçe Lewap vilayatda ölüm ýitim kän. Yine bir primer aýdaýyn. Yine Ismailova Cennet Muhyevna. Näçe ýylyň mugallim 45 ýaşynda ýeten şu aýal. 43 ýaşyna adamsan pahyr boldy. Vilayat prokuroruny şopur bolup çekedi o. Avariýadan. Özü bir infarkt alýar. Şu krediti bankda alan soň şondan çykjak bolup ýene täzeden işe çykýar. Şu işläp ölüp gidýär. Nirde berdi döwlet? Nirde berdi prezident? Men aýdyp geçdim bir perdaçamda. Atatürk yetim çağaları alýardy. Şol adam Kemala ýetirişdirýärdi, adam edip da. Ana şoň bir yetim gyzy alan soň şu birinji pilot oldu. Şoň adyny İstanbul'da aeroport havalimanının adını koydular. Sabiha Gökçe diye. Bu bir kanun prezident bir yerine kömek etti mi? Bu Türkmenistanlıların. Yetim çağlar. Öz çağısı alıp yetiştirdi mi? Yok.
Qayta öz çağalarının halktan çetläp otyr. Sebäbi özü halktan çetlenip otyr. Şwitsariýada akdyklaryny okudy. Halk şo wagtynda kösenip öz gazanan puluny çağalarını uğratıp bilen ak. Orsiýada daşa ýurtda okap ýörenler. Bu hökümetin arkasından öz akdyklaryny okudy otyr. Hökümetinden ýülük sorany ýa sünk sorany ýa hemme soňky soklaryny sorup otyrlar. Adamlar. Polisiýa işgärli ine size aýda otursyn berip otyr. Siz näme üçin adamlar köseýiňiz? Näme üçin? Siz dil buyruk bilen edip otyrsyňyz. Sizde prikazyňyz ýok abi zatlar. Siz bilýäňizmi size soň jenaýada çekjegini? Size adamçy gören aklara, size ispitatelini nemeden geçtiňiz? Covid tipi preparatyn urdular. Käwirliňiz ölüp gidendir. Giyişte adamlar saat 2'de durup oçada durýarlar bankamada. Siz saat 6'da barıp spesik boýunça barlaýyňyz 7:30'da çelip pul almany. Ondan soň şo bankamadyň ýanynda hiç kim bolmaly dämiş. Sebäbi Türkmenistanda oçat bolmaly dämiş. Ağzını doldurup aýdýarlar watan programmada. Döwlet halka üçin dip. Halk üçin dip. Nirde berdik döwleti görüp otyrsyňyz? Halk berdi döwlet üçin. Size polis işgärler günde 20 adam plan goýupdyrlar. Maska giýmeýänler getirin dip. Siz näme üçin mektebe baryp çağalaryň klaslaryna girip şo taýda birine düşünün şolar alyp gidýäňiz? Siz bilýäňizmi sizin hukuklaryňyz ýok? Несовершеннолетнийлар alyp gitme mektepde. O kanuny bozup otyrsyňyz. Şo üçin sizi jinaýata çekerler soňlukda. Näme üçin siz aptekalara barmaýyňyz? O taýda oçurtlary gurnamaýyňyz. Aptekalarda perç adam. Basavas. Rastoýany, distansiýalar nemetmeýe, soblюдать etmeli. Näme üçin awtobuslara menen de siz nemetmeýiňiz şolary? Barlamaýyňyz. Yine Angliyada avtobusa minýän, o taýda prям aneme объявление var. İkisi denil bir ýerde oturmaly däl. Rastoýan distansiýalary var. Bizim Türkmenistanda hemmesi perç. Näme üçin paxta uğru diýeniz adamlar dolup perç avtobusda? Siz niýe gözüňiz görmüş o zatlary? Şo zatlary gözüňiz görmeýi. Mektebe var alqa diýeniz eken. Eziz adamlar, Türkmenistanlılar. Onun üstünde gülen ýaly bu bir kanun prezidentinin kakasına mikrorayon açıymış adına. Kimin adını açtınız? O, Türkmen ahraniyenin adını. Bir kanun prezidentin. Virtuhay diyen adam en yigrinci adamlar. Halkın yenivisti geliyor. O Berdimuhamedov qayt daýysyna adını açanı goýdy. Daýysy Sovet Soýuzyna OBKS'de işledi. Näçe adamlar yetiştirdi. Şu Berdimuhamedowy yetiştirdi we. Kakasyny işe goýan adam. Onun IQ'su häzirki Berdimuhamedowden bir kan prezident IQ'su wyşydy. Näme diýen bular? Bular görýäňizmi Türkmenistany podopытny krolik näme ulanyp otyrlar. Adamlar. İki ýezek Nepal otyr. Hem farmasevtik kompaniýalardan pul alýarlar, hem Türkmenistanyň içinden bar pullaryny sorup alyp otyr. Bize gerekmi bular? Men pikirimçe gerekde. Ya näme üçin siz garaşyp otyrsyňyz? Döwlet halka üçin diýip Türkmenistanyň içinde halky gyryp otyr. Daşı yurtda halkı kırıp otyr. Türk'te näçe 59 57 asany adam zäherlendi. Ýörükde öldürüp diýerler. O döwlet Türkmenistan halkyň arkasynda bolmasa näme gerek? Konsulluk işgärler, pasollar işleri Türkmenistanyň studentlarynyň arkasynda durmasalar. Türkmenistanyň raýatlarynyň arkasynda durmasalar. Olar näme gerek bize? Luboy döwlet öz raýatlarynyň arkasynda durýarlar. Nire düşse zat barýarlar konsulla. Türmä düşsün, zat düşsün. Şolar kömek etjek bolup dızap oturýarlar. Bizimkiler Tayland alýan, Taylandikdir, Malaziýa alýan, Indoneziýa alýan, studentlar şo taýda galdylar, bergileri var. Konsul işgärleri dutaryny däl.
Qayta İstanbul'da, Kiev'de, Moskva'da, başka yerlerimiz adam köse başlık olup nemede oturlar. Neyli bular? Öňe maňa bir men günüm nämeden başlaýam? Eni adamlar. Men günüm saat 7'den maňa jaňa diýerler. Strahowa kompaniýadan. Sen durmuşyňy strahowa edesin gelýärmi жизньиň diýip. Şondan başlanýar. Bu samsyklar düşünmeýärmi hadi? Meni beýdip çykaryp bilmejegini. Ondan başga bir maymun jaňa diýdi. Häzir onu goýdy, onu ýerine oturtdym men. Düýün köpek jaňa başlady. Jaňa dedi, "Alo, salamu aleykum." Ha, jaňa dip başladym. Şondan başga ejeň palan goýman. Bir saatlap gıygıry soň bolduňmy desem trubkany goýy. O itler var ya, köpek itleri. Zıncırda durýarlar, ha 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 diýip. Şöyle ýana gep gürli. Bula görýärmi adamlar kim çyn aýtsa, ýüregi bilen aýdyp şu rejim barady. Şol repressivni we agzyny ýapdyrjak bolýar. Ho! Men agzymy ýapdyryp bilmersiňiz siz. DWT-ň agzyny ýapdyryp bilmersiňiz. Sebäbi DWT-de hemmämiz intellektualny razit adamlar ýygnaşdy. Sebäbi watansöýer adamlar ýygnaşdy. Ýüregi agyryn adamlar şu Türkmenistan üçin ýyglandylar. Şoň üçin Türkmenistanlylar adamlar goý biz özümizi ispitatny krolik etmäli. Şu rejimi garşylygymyzy görkezeli. Näle etsegimizi görkezeli. Ýöne şolary bara. Goýmaýly. Goýmaýly. Sag boluň adamlar. Türkmenistan öňe, Türkmen halkyna.